Tutuş yurdumuzda bolşary Balkın vilayetinde ruhy päkligiň we hoşnýetligiň bayramy bolan Gurban bayramynyň 3-nji güniň dawarlary ýokary ruhlantygy beslendi. Balkyn şäherine geçirilen aýdym sady bayramçylyk dawarasynda vilayetyň medeniýet we sanat usatlarynyň giň görünme çykyşlaryna uly orun berildi. Zekinle bagşylan estrada aýdymçylaryň ýaş ýerine ýetirjilen tanysy hemde dörejilik toparlarynyň milli bayramçylyk münasibetli taýýarlan çykyşlary asyrlaryň dowamynda ardylanyp belenilýän Gurban bayramynyň joşgyny özünde jemledi. Ularda mukaddes Gurban bayramynyň berqarar döwretiň täze ýamynyň galkynçy döwrüniň hormatly prezident bilen hemde gahrman arkadamyň ýyl ýurt behwetli dünýä ähmiýetli beýik işleriniň wagty belenten ýetirildi. Hormatly prezident bilen döwleti başlanýy esasyna durmuş ykdysady özgörtmeleri başdan geçirýän vilayetyň şäherleriniň etrap merkezleriniň keşfiniň ajaýyplygy bugün göreni haýrana goýup halkyny buýsunç duýgusyndan doldurýar. Bu ýerde geçirilen dawarda çykyş edenler gahrman arkadamyň hemde arkadagy gahrman serdarmyň özleri bardy. Halkymyz hakyny edýän ýerginsiz alada üçin gahrman arkadamyň hemde hormatly prezident bilen adyna hoşallyk hemde alkyş sözlerini beýan etdiler. Türkmen diýarynyň şöhraty taryhyna belend insan perwerlige sahawaty ýurlany mukaddes däpdi surlamazan öýe ojoklamazan göz başalýan folklor we tanys toparlarynyň kalbyňy heýjana getiren joşgyny çykyşlary döwletli döwrany bagtyar zamanamyň nurany keşfine aýdym görkezdi. Yurt garaşdyrmadan şanly 33 ýyllyk ähli halk toýunyň bu sowasyny belent geçirýän ruhy päkligiň, hoşnýetligiň, haýyr sowabyň hemde mukaddesiň aýdyň beýany bolan Gurban bayramynyň 3 günläp dowam eden dawarlary Balkyn vilayetynyň şäher künjeginde ýokary ruhlantygy, uly şadlyk şowkyna beslenip, ýyl ulsumyň agdybyrlarynyň wejewsiniň aýdyň nyşany öwrüli. Bayramçylyk günlerine vilayetyň ähli ojaklaryna milli taamlar taýýarlanyp, maşgala awadançylygy, ýyl agdybyrlygy, ýurt asudalygy, hormatly prezident bilen hemde gahrman arkadamyň tutumly işleriniň mundan welekde rowaj bolmagy dilek edilip, sadakalar berildi.